Ol hanyň adyny göterin, bu ýurdun ýykylmagyna kim günäkär? Hatunyň sözünden çykyp bilmän onuň kölegesinde edilen ýabularmy? Oýnatky beýlermi? Ýa-da men tugaşylarmy? Tarih videolarynyň dowamy üçin kanalymyza agzap bolmagy, like basmagy hem-de kommentariýlarda öz pikiriňizi ýazmagy ýadynızdan çykarmak. Biz bolsa videoga geçýär. Hazır diňdi bilen Aral köýüniň aralygyndaky bereketli topraklardy. 7-nji asyryň ortalarynda Oğuz ýabu döwletiniň orduq paýtagty ýeňi kent din tengrizm, ýani başgaça aýdymda taňryçylyk inancı. Bu din döwletiň resmi din hökmüne kabul edilýärdi. Döwlet guruluş tarapyndan konfederasiýa döwletdi. Aýry-aýry Oğuz beýleri ýabu tabiň. Oğuz döwletinde hökümdara ýabu diýerdiler. Bu döwletde ýabu bolmak ansat däl. Ýabu bolmak üçin Taňry tarapyndan taýlan kut berilmeli. Ýani dogrusu inanç şeýlidir. Eger kutum bolmasa, o wanyň hanlary bu goşun hökümdary diňlemeýärdi. Bu din sözüň gysgasy hökümdary gök taňry belleýärdi. Ýabu harby we syýasy lider hökmüne çykyş edýärdi. Döwletiň goşulmaçylary bolsa suwaşylardy. Olar döwletiň güýjüniň simbolları. Türkmen oğulları Üçok we Bodok diýip iki sanaň şaha bölünýärdi. Bodoklar Oğuz hanyň ulagulary, ýagny Gün han, Ay han hem Ýyldız hanyň neslinden dören boýlar. Üçoklar bolsa Oğuz hanyň kiçik oğulları, Gök han, Dağ han we Deňiz hanyň neslinden gelen boýlardy. Oğuzun töresinde ulagullar döwletiň başy bolup, kiçik oğullary bolsa döwletiň harby güýjü hökmüne çykyş edýärdi. Emma bu wagtyň geçmegi bilen üýtgedi. Döwletiň guruluşyna gelsek gynançakda döwleti kimin guranyny barada anyk maglumat ýok. Käbir pikirlere görä döwleti guran türkmenleriň BKK-ny Oğuz han diýip saklaýarlar. Ýöne bu pikir düýbünden ýalňyşdyr. Bu sözüň sany anlatmasy 10 asyr. Atamyz Oğuz Kagan biziň eramyzdan öňki 2-nji asyrda ýaşap geçipdir diýip saklanýar. Oğuz ýabu döwleti bolsa biziň eramyzda 8-nji asyrda döredilendir. Oğuz ýabularyndan diňe Ali Han we Şah Mälik barada maglumatlar bar. Galan ýabular barada maglumatlar ýetip gidipdir. Döwletde diňe bir hakanyň sözi ýokdy. Oğuz ýabu dolandyrylşyna Şah aýalynyň hem möhüm roly bardy. Hatynlar döwletiň esas kararlaryna goşulyp bilýärdiler. Bu bolsa türkmen halkynyň gadymdan bäri öz hatynlaryna näle hormat goýanyny görkezýärdi. Entek Amerika maçeriga açylmakka, Ýewropada garanky we gaflat wagty Oğuz ýabu döwletinde şunyň ýalyk düşünje bardy. Bulam Ýewropa diýip ýapyşyp ýatanlara kiçiräçki aparkar. Emma döwlet ýabusynyň hatynyň sözi bilen hereket etmeginiň netijesini agyr derejede ödejekdi. Hatynlar isleseler ýabularyň gözüni başynaýlap, oğullaryň arasynda uruş döredýärdiler. Bu uruşlaryň netijesinde kan derýa ýalak geldi. Elbetde hemme hatynlar olar ýalak däldi. Ýöne bu ýagdaý ýuwaşlyk bilen döwletiň soňuny taýýarlap başlapdy. Oğullarda ultoy ýady geňiş tutulsa, ýabunyň ýanyna onuň hasyny oturýardy. Bu bolsa döwletiň hierarkiýasynda ýabunyň ýanyna kim otursa şonuň sözi ýöreýär diýmekdi. Ýagny hatyn döwletde ikinji adamdy. Oğullaryň gaýdusy we iň güýçli suwaşdy. Geljekde Seljuklu döwletine adyny berjek Seljuk bey döwletiň hierarkiýasynda galmagy köp kişiniň gözüne batyp başlady. Günlerde bir gün oğullar ultoy tutup oturýarka, Seljuk bey Oğuz ýabu köşküne geldi we Ali ýabunyň ýanyna çökdi de oturuverdi. Bu ýagdaý Ali ýabunyň hatyna hiç hile yaramady. Hatynyň gyjalaty we nadan beýleriň tebigatynda bolan menmenlik derarly. Seljuk bey bilen arasy bozuldy. Koçuň başy bir gazanda gaýnamady. Şeýlelikde atamyz Seljuk bey 960-njy ýylda özüne degişli oğullar bilen Günorta Jent şäherine göçdi. Seljuk bey İslam dinini kabul etdi we şeýlelikde Beýik Seljuklu döwletiň tohumlary göýgürip başlady. Onuncu asyrda Oğuz ýabu döwleti öz ganyşdygan ülkeleri, gadynlar, Karahanlar, Gapçaklar bilen töweşmäne mejbur boldular. Bu uruşlar döwletiň güýjüni goşatsa da, türkmen milletine öz gahrmançylygyny görkezmäne mümkinçilik töretdi. Netijesinde gorkutatda destan döredi. 10-njy asyrda atamyz Seljuk we Gadnaly Sultan Mahmuda garşy hereket edip başlady. Seljuk we Gadnaly döwletiniň gün ortasyny goramagy garşylygynda bu topraklar Seljuk we'e berildi. Bu bolsa Oğuz ýabu döwletini harby taýdan hasepese düşürdi. Köşkde bir näçe nägilerlikler dörep başlady. Gadnalylar bilen bolan görüşde bolsa Seljuk beýiň ýoklugy harby tejribeniň ýitirilmegine getirdi. Gadnaly goşunyň pilli toparlary we agyr piýadalary Oğuz ýabu döwletiniň klassik uruş tehnikasyndan üstün çykdy. Bu 2025-nji ýylda Horasanaky bolan çatnaşykda Oğuzlar düşmanlaryny ýeňip bilmän, ýyda çekilmäne mejbur boldular. Oğuz ýabu döwletiniň soňky ýabusy Şah Mälikdir. Onuň hem Gadnaly Sultan Mahmudyň eline tutsak edilmegi döwletiň ýuwaşlyk bilen soňuny taýýarlady. Şah Mälikň ýabulygy taýpalaryň arasyndaky deň agramlygy saklap bilmediligi
onu goşak şahsiýet hökmüne görkezdi. Beýleki tarapdan Seljuk we güýçli ýol başlady. Gannarlar bilen gatnaşyk edip olardan yer eýelmäge mümkinçilik gazandy. Oňa bu döwlet Türkmen taryhynyň unudulmaz bölegidir. Taryhymyzy öwrenmek we düşünmek öz kimligimizi gorap taklamak üçin iň möhüm ädimdir.